Çyn ýüreginden Ýyldyzyň ady bolup gutlymyz. Bagtly boluňlar. Ine, türkmen nagyşly, altyn zynjyrly, tylla dişli, şirin sözli, döwletli aparamyzlar goňşulara Taňry ýalkasyn, sowgat serpaýlaryňyz mübarek bolsun, toýlarda gaýtsyn! Sag ol, ikki ýaşuly bir-birine ýar bolsa, Gije-gündiz didarlaryna zar bolsa, Eger şu dünýede söýgi bar bolsa, Onda ol beýik söýgi Şakirjan bilen Jahanyň söýgüsidir. Bagtly boluň, mähriban ýaşlar! Halam bar, bagda açylgan gülalam bar. Daýym bar, arkadagym bar. Ikki taraplaýyn. Uzaga çekinmän, optum topary bilen, sebäbi tanasynlar bir-birini, garyndaş, kudaçylyk. Aýry-aýry söz berip wagty geçirmäli haýyş halk oýnasy meň pikirimçe şo dogry bolady. Hormatly Kuda mamamyz, gadyrly kymmatly Güläýim apamyzyň agaýynlary gelsin, doganlary gelsin, giýew balanyň Şakirjanyň halajanlary gelsin, halabeçeleri gelsin, ýeňňeleri, eger daýylary bolsa olaram gelsin. Rana apamyzyň agaýynlary, doganlary gelsin, gelin paşşamyzyň daýylary, halalary, ýeňňeleri, ýezneleri, daýybeçeleri hemmesi ikkitaraplaýyn hormat bilen toý mikrofonyna gelsinler. Rahmet. Juda ýagşy. Juda ýagşy saz. Eşidip aýtjak gepim ýadymdan. Şundak zor sanatkarlar bolsa aýtjak gepiň ýadyňdan çykady. Wobşem sizler winowat meň gepim ýadymdan çykdy. Bir daýy ýeddi atanyň ornuny tutan. Ýagşy daýy 70 atanyň ornuny. Ýöne men hormat bilen halam bar bagda açylgan gülalam bar ine giýew balanyň halajanlaryna söz nähili bolsada size hem söz ine deň durup söz sözli beriň men kyrada duryp karap oturaman hormat bilen. Uzakdan we ýakyndan gelen eziz myhmanlar, men hem öz gezegimde şu toýuň sebäpkärleri bolan jiýenim Şekeriň we onuň ömürlik ýan ýoldaşy bolan gelinimiz Jahanyň bagyt toýuny gutlaýarys. Gutlamak bilen bulara birlikde jan saglyk, uzak ömür, bagtly durmuş arzuw edýärin. Sözümiň soňunda şu doganlaryň adyndan alnan podarkamyzy ýigidiň öýüne goýup geldik. Rugsat ediň. Men hem öz adymdan, maşgalamyň adyndan bu ýaşlaryň bagt toýuny çyn ýürekden gutlaýaryn. Gutlamak bilen bulara berk jan saglyk, işinde üstünlik, hemişe iň ýaman günüňiz şu günki ýaly şatlykly şagalaňly bolsun. Gülaýym hala gelin mubarek bolsun. Agzybirlik bilen gurlan durmuş. Öýüňizi ogul-gyza doldursyn. Hindiň söýgüsi deý söýüşip ýaşaň. Goýuň görenleri haýran galdyrsyn. Bagtly boluň ýaşlar. Indi bolsa Gülaýym halam doganlarynyň adyndan taýýarlan podarkamyzy giýewiň öýünde goý geldik agyr. Bagtly boluň ýaşlar. Şakir uke, gelin Jahan bagtly boňlar. Şunday iň ýaman günleriňiz şunday bolsun. Şu halam bilen ýeznemkä gelende hemişe ýagşy günlere, toýlara dep geleli. Bagtly bolňlar. Eke, ýeňňe toýuňyz gutly bolsun. Maşgalamyzyň adyndan taýýarlan podarkamyzam goşmaga rugsat ediň. Hala gelin aýagy düşümli bolsun. Toýlaram gutly bolsun. Gelin geldi maşynda, ak patasy başynda, Göterip duruň eke jan özi on sekiz ýaşynda. Hormatly garyndaşlar ine bu daýylary halalary desek sowgatlaryňyz mübarek bolsun. Batyrjan akemiziňem doganyň dogana bahasy ýok doganlary çykypdyr giýew balanyň emmeleri emmem bar hemmelerim bar emekileri hemmesine rehmet. Arkaýynja ikki sekunt garaşmagyňyzy men haýyş edýän birine çydan kyrgyna hem çydady ikki sekunt. Essalamu aleýkum toýa gelen eziz myhmanlar. Menem jiýenim. Şakiriň, onuň ömürlik ýan ýoldaşy boljak gelnimiz Jahanyň şu günki tutýan bagt toýlaryny çyn ýüregimden gutlaýaryn. Bularyň janlary sag bolup, uzak ömür bersin Allajan, bagtly durmuşda ýaşaslar. Dünýede neme arzuwy bolsa, şu arzuwlary hasyl bolsun. Iň bagtly maşgalalaryňam biri bolsun. Ýeňňe, äke, sizeýem gelin marek bolsun, gelniň aýagy düşümli bolsun. Hudaýjanym bagtly bolsunlar. Kudalar, sizlereýem giýew marek bolsun. Bagtly ýaşaslar ýaşlarymyz. Men hem öz gezegimde hemme aýdylan ýagşy arzuw-niýetlere goşulaman. Batyr ekemiň hemişe tapanlary toýa gitsin. Şekir jan bagtly bol gelin bilen hemişe iň ýaman günüň şindi bolsun. Bizlerem ýagşy günleriňize guwanaly bizleriňem sizleriňki tek nesip bolsa tapanymyz toýlara gitsin. Ekemiň hemişe tapanlary toýlara gitsin. Gadyrly uzakdan gelen, uzakdan ýakyndan gelen myhmanlar, menem öz gezegimde şu jiýanym Şakiriň şu günki bagt toýuny çyn ýüregimden gutlyman. Gelnimiz Jahanyňam, Hudaýjanyň bularyň iň ýaman günleri şu günki güni tek bolsun. Dünýada iň bagtly gelin, iň bagtly giýew bolsunlar. Ömri ötinçe bir-birisinden Hudaýjanym aýyrmasyn bulary. Perzentleri köp bolsun. Ükem bilen gelinimem bulara karap guwanyp, beçeleri bakyp kine otursynlar. Hudaýdan dilegim şu. Kuda sizeyem giýew kutly marek bolsun. Gülaýym, Batyr üke seňem gelin kutly bolsun, aýaklary düşümli bolsun. Hudaýjanym ömri uzak bolsun bularyň. Huda bulara uzak ömür bersin. Gülden güle salam, gülden bülbülge salam, Stolny bezäp durgan gelin giýewge salam. Istelik aýtmak adamga adat, Diläýmen sizge bagty saadat. Essalamu aleýkim uzakdan ýakyndan gelen eziz myhmanlar. Menem öz gezegimde Batyr kemiň çünki bakyp bejerip akylly bagtly durmuşa ýetiren jiýenimiň bagt toýlaryny gelin bilen ikisini çyn ýürekden gutlyman. Bulara berk jan saglyk, uzak ömür, bagtly durmuş, bularyň biri aý bolsun, biri gün bolsun, bulardan bolan çagajyklar asmandaky ýyldyzlar tek köpelsin. Batyr kaýnykem bilen Gülaýym awsyn bu gün şu güllere şunuňtak ýagşy güllerini Çymyldyryk toýuna ýetiren bolsa, beşik toýlaryna ýagşy günlerini paýlaşmagy Hudadan haýyş edemen. Hudaý Hudaý janym bulara uzak ýaş bersin. Üzüm tek miwe bersin, güjüm tek saýa bersin. Hemmämize mekir muhabbetli gelin-giýewler bolsun. Şu gün bizler Batyr kaýnykemiň doganlary bolup hemmämiz kiçijik sowgadymyzy gowşurmaga rugsat et. Özi kiçik bolsa hem içinde kätde abraý bar. Hiç gaçan göwnüň kem etme Jiýenjan. Tamada berekella tamada söz berdiňiz bizede uzak uzak ömürler arzuw edýin sizede. Gudalar sizlere hem gelin marek bolsun. Beýik başyňyzy pes edip bardyk. Birgine kyzyňyzy bizlere inandyňyz. Rahmet, Taňry ýalkasyn. Hemişe ýagşy günde duşup duraly. Allah size bagt bersin bagt bilen tagt bersin nesip bolsa geljek ýyla aý ýalyja ogul bersin Şakir Jahan bagtly boluňlar. Uzakdan we ýakyndan gelen eziz myhmanlar, men hem şu pursatdan peýdalanyp, Şakirjan ükem, gelin Jahany şu günki tutýan bagt we nika toýlaryny çyn ýürekden gutlaýaryn. Gutlamak bilen bulara bagt, durmuş, çagalarynyň köp bolma, iň ýaman günler şunuň ýaly şatlykly, şagalaňly bolup geçmeklerini arzuw edýärin. Iň ýaman günüňiz şunuň ýaly bolsun. Hemişe şatlykly, şagalaňly, bagtly boluňlar. Stol üstünde şokolad gülüp Iýip duruň ýeňňejan. Ak fatanyň içinde gülüp duruň ýeňňejan. Stol üstünde şokolad iýip duruň ýeňňejan. Ak fatanyň içinde gülüp duruň ýeňňejan. Gelinler söz sözlejek tapawudy ýok. Indi munça boldy, mikrofon äňňere boldy. Aýda barmaly. Sowgat serpaýlaryňyz gutly mübarek bolsun. Hemmämiz bagt diläp geldik. Elbetde Batyr akemiz de, Güläýim apamyz da, kudajanlar bar bolsa, ýaşlar tek bagtly adamlar bu dünýede bolmady. Men şony bilemen. Kudajanlar toýlar mübarek bolsun. Ine hormatly izzetli Rana apamyzyň doganlary, Gelin paşamyzyň halajanlary, halam bar, Gülalam bar, daýyjanlary, ýeňňeleri meň pikirimçe ýakynrak geliň ortada duruň, sebäbi kolonka duran aýda mana bu her hili ses çykarady. Soň bizler günäkär bolamyz da, sebziye gelen pişmedik naharyya gelen. Mana baş üstüne. Jahan Diýe bola Şekir toýlaryňyz bagtly bolunlar. Iň ýaman günüňiz şunkidek bolsun. Bu ýyl şu wagtlar nesip bolsa beşik toýlarynda hem oturmak hemmämize miýesser etsin. Bagtly boluňlar ýaşlar. Alladan ýetirsin näme ýetirse, Berjegini soň etmesin Hudaýym, Taňrydan ýetirsin näme ýetirse, Rysgalymyz kem etmesin Hudaýym. Owadan dünýäde owadan söýlüp, Owadan ýaşalyň owadan geýnip, Ýansaňam çyn söýgiň oduna ýanyp, Aýralyga duş etmesin Hudaýym. Zemin söýgi bilen dursun aýlanyp, Saýlansak-da gowulykda saýlanyp, Her günümiz toý-baýrama eýlenip, Rysgalymyz kem etmesin Hudaýym. Hormatly uzakdan ýakyndan gelen eziz myhmanlar, şu toýuň sebäpkerleri Jahan giýewimiz Şakiriň şu günki bagt toýy bilen çyn ýürekden gutlaýarys. Doganlarynyň adyndan, halalarynyň adyndan Rana üke, giýewimiz Atamyrat size gelniň giýew gutly bolsun. Gülaýym apa, Batyr eke sizlere gelin mübärek bolsun. Allajan bulara uzak ömür, jan saglyk, elmydama bagtly durmuş arzuw edýäris. Hormatly myhmanlar menem şu gün jiýenimiz Jahan, giýewimiz Şakiriň bagyt toýlany çyn ýüregimden öz adymdan maşgalamyň adyndan gyzgyn gutlaýan. Gutlamak bilen bularyň Jan saglyk, bagtly bolsunlar. Indiki ýyl şu günlere Hudaýym beşik toýlarynaýam Allajanymyň özi ýetirsin. Apa, ýezne sizlere giýew mübarek bolsun. Hudalar size gelin marak bolsun. Hudaýym hiç haçan ýamanlyk ýüzüni görmeňler. Hemişe iň ýaman günleriňizem şunuňky tek bolsun. I hemme daýylarynyň, halalarynyň, ýeňgeleriniň adyndan taýýarlagan podarkamyzam öýüne iberdik, öýüne bardy. Jahan, Şakir, tutýan toýuňyz gutly bolsun. Iň iň ýaman günleňiz şu şu günki ýaly bolsun. Bagtly boluňlar. Meh. Jahan üke, Şakir giýew bagtly boluňlar. Jahan üke, Şakir giýew bagtly boluňlar. Iň ýaman günüňizler şundy bolsun. Şakir, giýew, Jahan üke bagtly boluňlar. Iň ýaman günüňizlerem şu günki dek bolsun. Jahan pozdravlýaýu tyllam bagtly bol samyý glawnyý men şu ýerde. Tamada sizem spasiba uzak ýaşaň rahmet şunda iliň hyzmadynda boluň. Rehmet aka ketde rehmet meni syladyňyz sizi huda sylasyn. Atamyrat aka huda boğa geliň serpaýlary kabul ediň. Serpaýlar mübarek bolsun. Hemmäňize ketdeden ketde tagzym. Naharlar pişip duran. Aşpezlere rehmet, kazana bereket, kudajanlar joşup duran. Bugün Halmyradowlar bilen Joraýewler joşup duran Jeýhun derýaly. Şonuň üçin gitmäň arkaýyn oturyň, mäkkem oturyň. Hormatly senetgärler taýyn boluň. Hemmelere ýetirsin. Bagty guda Hudaýym. Ýaman gözden saklasyn. Ýagşylara Hudaýym. Giňräk alyň döwrany. Gelen giýew oýnasyn, oýnasyna oýnasyn. Dogan gardaş oýnasyn, kudajanlar, myhmanlar döwrege. Muzyka ýaşlar baş üstüne hormat bilen çalyň. Aýna gyz, aýna gyz Päk söýgim aýna gyz Päk söýgim aýna gyz Intizara aýna gyz Aýna gyz, aýna gyz Päk söýgüm aýna gyz Päk söýgüm aýna gyz Seni söýdüm men köýdüm dolun bäri Aýna gyz, aýna gyz, aýna jan Päk söýgüm aýna gyz Päk söýgüm aýna gyz Intizarym aýna gyz Bilmezsin gören adamzat Akyl huşum haýran eden aýna gyz Ak ýüzüňde gara Başyň ýaý bolup Ýürejigmi weýran eden aýna gyz Gura bilmez seni gören adamzat Akyl huşum haýran eden aýna gyz Ak ýüzüňde gara Başyň ýaý bolup Ýürejigmi weýran eden aýna gyz Aýna gyz, aýna gyz Päk söýgim aýna gyz Päk söýgim aýna gyz Seni söýdüm men köýdüm Dolun bäri aýna gyz Aýna jan, aýna jan Päk söýgim aýna gyz Päk söýgim aýna gyz Intizarym aýna gyz Yeah! Ogry bakan gözlüm canımı alar Sadap dişim beni hayrana goýar Sözleşmesek canım armana galar Ýürejimi viran eden aýna gyz Ogry bakan gözlüm canımı alar Sadap dişim beni hayrana goýar Ogry baktı canımı alar Sadap dişim beni hayrana goýar Aýna gyz, aýna gyz Päk söýgim aýna gyz Päk söýgim aýna gyz Seni söýdüm men köýdüm Dolan bäri aýna gyz Aýna gyz, aýna gyz Päk söýgim aýna gyz Päk söýgim aýna gyz Intizarym aýna gyz Yeah! Ay yaşa. Olur bilmez seni gören adamzat Akıl kuşum hayran eden ayna kız Ak yüzünde kara kaşını yay olur Yürücümü viran eden ayna kız Durur bilmez seni gören adamzat Akıl kuşum hayran eden ayna kız Ak yüzünde kara kaşı yay bulur Yürücümü viran eden ayna kız Ayna kız, ayna kız Päk söýgim ayna kız Päk söýgim ayna kız Seni söýdüm men köýdüm Dolan bäri ayna kız Ayna kız, ayna can, can, can Sağ Päk söýgim ayna kız Päk söýgim ayna kız. Intizarym aýna gyz Intizarym aýna gyz Кайфуем Сегодня мы с тобой кайфуем А я опять тебя целую И забываем обо всем Кайфуем Тебе я сам себе ревную Да просто мы с тобой кайфуем И забываем обо всем Всем! Ay canım yaşa! Тихо, тихо, сердце бьется от любви. Ты расслабься и в глаза мне посмотри. Улыбайся, все печали позади. Некрасивой такой не найти. Кайфуем, сегодня мы с тобой кайфуем. А я опять тебя целую И забываем обо всем Кайфуем Тебе я сам себе ревную Просто мы с тобой кайфуем И забываем обо всем А еще Знаю, завтра ты забудешь обо мне А сегодня мы с тобою как во сне.